Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gipleyer Azatlyk Radiosu. Hormat radio dinleyijiler, mehriman dogonlar, Azatlyk Radiosynyň redaksiýasyna gelip gowşan köp sanly islegleri nazarda tutup, Dünya Türkmenleri gepleşiginiň buňky sanyny Goloýda ýapylan Aşgabatdaky Ýympaş Söwda merkezi bilen baglanşykly, onuň owalky işgärleriniň seslenmelerini we ykballaryny önükdirýär. Aşgabatdaky Ýympaş Söwda merkeziniň owalky işgärleriniň adyndan Azatlyk Radiosyna ýüz tutup çykyş edýän Owulhana soraglary kärdeşim tekrar berer. Men bolsa size oňaýdanlaryny terjime etip beren. Kärdeşim tekrar söz sende. Aşgabatdaky Ýympaş Söwda merkeziniň ýapylmagy sizde we biziň adymyzdan diňe Owulhan çykyş etse gowy bolar diýen ildeşleriňizden nähili duýudur garaýyş dörete? Şimdi benim Ýympaş'ta böyle çok güzel bir anım olmadı. Çünkü Ýympaş ilk açıldığı zamanlar cadı kazanı gibiydi. Herkes birbirinin ayağını kaydırmak için uğraşıyordu. Doğrusunu aýtsam, men Aşgabatda Ýympaş Söwda merkezine o diýen gowy atlamam ýok. Ýagny kän oňoýly başdan geçirmelerim bolmady. Men 1999-njy ýylda Ýympaş Söwda merkezi Intek Aşgabatda hyzmata girdilmänkä işe başladym. Aşgabatdaky Ýympaş Söwda merkezi edil jadylaryň öýjügi ýaly, ýagny adamlar biri-birine badak salmagy bilen şädi. Ýagny oňoýly iş atmosferasy ýokdy. Meniň we olky işdeşlerim Ýympaş Söwda merkeziniň ýapylmagyna we ýykylmagy barasynda gelen karara oňoýsuz diýip baha berýäris. Biz Ýympaş Söwda merkeziniň ýapylmagyna dälle, onuň ýykylmagy bilen biderek bolup gitjek. Onça edilen çykdaýja nebsimiz agyrýar. Milyonlarça dollarlyk daşary urt maýa goýumynyň garaşylmadyk ýagdaýda hiç ýyly düşündiriş berilmän, ýok edilmegine karar berilmegi, mundan meýlek Türkmenistana geljek bolýan daşary urtly maýa goýumçylaryň gözüni gaty gorkuzar diýip pikir edýär. Galy bersede, muň Türkmenistanyň ilatyna hem oňoýsuz täsiri bolar. Ýurtda owalam işsizlik barka. Ýympaş ýaly ýörgünli Söwda merkeziniň ýapylmagy köp ojaga ummasyz zeper ýetirer we netijede işsizligi ýokarlandyrar. Ýympaşyň yıkılması değil de beni endişelenen başka şeyler. Böyle bir yatırımın bir anda silinmesi, yıkılması yer dışarıdan gelecek yatırımcılar için göz korkutan bir şey olur. Owulhan, oňoýly başdan geçirmelerim ýok diýmek bilen nämen gözüňizde tutýarsyňyz? Siziň işlän döwrüňizde Ýympaş Söwda merkezinde Türkmenistanyň düzgünüň bozulýan wagty boldymy ýa-da bir kanun işlere şaýat boldyňyzmy? Her yurdun avını kendi tazısıyla avlayacaksın. Ýympaş böyle bir şey yapmadı. İlla bizim dediğimiz olsun dedi. Yasa dışı işlerini yapıyordu. Daha önce de yaptıkları oldu. Ben gördüm, bildim. Her yurdun towşanyny öz tazasy bile awlamaly. Ýympaş bolsa muny beýletmedi. Öz diýenlik etdi. Köp uğurda bir kanun hareket eden wagty boldy we şeýle ýagdaýlaryň köpsine hutmen özüm şaýat boldum. Meselem, Türkiýeden harit getiren bir ýük ulanyny Türkmenistanyň gümrük gullugynyň işgärleri gelmänkä açdylar. Ýene şeýle bir kanun ýagdaýy hutmen özüm başdan geçirmeli boldum. Döwletden ruhsat alman internet kafe açdylar. Meni şol internet kafe ýolbaşy edip bellen soňlar migrasiýada ençe tagatlap soraga çekilip düşündiriş bermeli boldum. Onsoň gaty köp adamyň garagyşyny aldylar. Oradayken gelen bir tırı gümrük memuru gelmeden açmışlardı. Benim başıma geldi. Devletten izin almadan internet kafe kurdular. Başına da ben olduğum için migrasyada saatlerce ifade verdim. Owulhan, Türkler Aşgabatda Ýympaş Söwda merkezini gurýan mahaly we hyzmaty girdenden soň yerli halkyň tutumy nähildi? Yani ilk abime milletin çok hoşuna gitti. Gidip alışveriş yapacağı, eğleneceği, yemek yiyeceği, kış günlerinde oturacağı, dostunu, arkadaşını götüreceği bir yer oldu. Aşgabatda hyzmata girdilen ilkinji Söwda merkezi bolan üçin Ýympaş yerli halkda uly gyzyklanma döretdi we adamlar gaty halady. Ýympaş Söwda merkezi bilen Türkmenistanyna adamlaryň arkaýyn söwda saty edip öz dost ýarlaryny, tanış bilişlerini we myhmanlaryny äkidip dürli naharlar ýyp, gyşda da gidip hedil edip oturup dynja alyp şähtini açyp biljek bir söwda hem dynja alyş merkezi döredi. Başga vilayatlardan ýa-da ýurtlardan myhmanlar gelen mahaly olar derrew Ýympaş Söwda merkezine äkidýärdiler. Ýagny Türklüň Ýympaş Söwda merkezi Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatdaky esasy sosial hereketiň merkezine ugruldy. Hem adamlar Ýympaş Söwda merkezine gezelenje gelýärdi. Onsoň Ýympaş Söwda merkezi Aşgabatyň iň örgünli duşuşyk ýerine ugruldy. Bir ilden bir arkadaşı geldiyse Ýympaş'ı gösteriyordu. Bak Ýympaş var, burada yemek yiyelim, burada oturalım, burada çay içelim, şu saatte Ýympaş'ta buluşalım gibi sosyal aktivitenin yeriydi.
Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman dogonlar, Azatlyk Radiosu Dünya Türkmenler Gepleşiginiň bugun sanyny Goloýda yapylan Aşgabatdaky Yimpaş Söwda merkezi bilen baglanyşykly oň ogolky işgärleriniň seslenmelerini we ykballaryny önükdirýär. Aşgabatdaky Yimpaş Söwda merkeziniň ogolky işgärleriniň adyndan çykyş edýän Ogulhana soraglary kärdeşim Sehra soraýar. Menem size oň aýdanlaryny terjime edip berýän. Kärdeşim Sehra, ýene söz sende. Oğuzhan, Aşgabatdaky Yimpaş Söwda merkeziniň Fethullah Gülen dinçi topar bilen ara baglanyşygy bolan sebäpli yapylandygyny öňe sürýänler var. Siziň Yimpaşda işlän döwrüňizde ondan owal ýa-da soň, ýagny umuman Yimpaş firmasynyň radikal dinçiler bilen bir ara baglanyşygy barmy? Ýogsa da ol ýerde haýsam bolsa bir radikal dinçi toparyň tagallasy alınıp baryldymy? Siz ol ýerde işlän mahalyňyz ekstremizm bilen baglanyşykly ýagdaýlara duş geldiňizmi? Şimdi ben de İmpaş'ta çalıştım. Onun için Gülen örgütüyle ben oradayken bir bağlantıları vardı. Bu inkar edilemeyecek bir olay. Çünkü Gülen okullarına yardım ediliyordu. Men Aşgabatda Yimpaş şahamçasyna işlän mahalym olaryň Gülen topary bilen ara gatnaşy we hyzmatdaşlygy bardy. Bu inkar edip bolmajak bir ýagdaý. Çünkü Güleniň Türkmenistanyň hukuk jaýlaryna himayetkarlyk edilýärdi. Meselem, Gurbanlykda soýlayan mallary öýümüze getirmän Güleniň hukuk jaýlaryny berýärdik. Ýöne terrorçulukly işlerde olaryň ara baglanyşygy barmy, onu bilemok dogrusu. Yimpaş radikal dinçi bir firmadyr. Çünkü men işlän mahalym Türkmenistanyň bolsun ýa-da Türkiýede bir näçe gedek näme üçin namaz okan ok diýip maňa duýduryş berdiler. Yimpaş firmasyna diňe bir gülençi däl, galy bersede Nakşibendi tarikady we beýleki dürlü dini toparlara degişli dürlü ýol bardy. Ýagny Yimpaş firmasynyň öz ekstremistler topar bar diýip biler. Ama terör olarak bağlantıları var mı yok mu orasını bilemiyor. Yimpaş dinci bir firmadır. Türkmenistan'dayken, Türkiye'deyken de ben Yimpaş'taydım. Birkaç defa namaz kılmıyorsun diye bana uyarı geldi. Oğuzhan, size Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri Gepleşiginiň bugünkü jemleýiji soragyny berip söhbetleşigimizi tamamlaýarys. Oğuzhan, Aşgabatdaky Yimpaş Söwda merkeziniň yapylmagy barasynda siziň bilen bilelikde Azatlyk Radiosynyň üstü bilen öz seslenmelerini halk köpçüligine ýetirmek isleýändigini aýdan ildeşleriňiziň soň pikirini üýtgedip metbuatda çykyş etmekden saklanmagynyň sebäbi näme? Ýoksa munyň bilen baglanyşykly bilinmeýän gorkulu bir ýagdaý barmy? Ya şimdi bir söz vardır. Kazana yanaşırsan karası bulaşır, kötü yanaşırsan belası bulaşır diye. Türkmen atasözüdür. Çünkü oradan ayrılanların hepsi iyi bir şekilde ayrılmadı. Hepsi kavgalı, dövüşlü. Gazana yanaştan garası, yamana yanaştan yarası ýokor diýen nakylly aýdylşýaly. Olar bu mesele yanaşmak, ýagny goşulşmak islemeýärler. Sebäbi Aşgabatyň Yimpaş Söwda merkezinde işlän türkleriň köpüsi ýaly firmadan gowy ýagdaýda ayrılmady. Olaryň aglawa köpçüligi dawa jenjel bilen işinden ayrıldy. İşgärleriň köpüsine pul vermediler. Käbirine hakkyndan köp pul veren bolsalar, käbirine de gata az pul verdiler. Meselem men Yimpaş firmasyndan işten ayrılanymda hiç hili kanuny kepilligimden peýdalanyp bilmedim. Men häzir ol firmadan müňlerçe ýewra algymma we inni olary alyp bilmejegime dol gözüm ýetdi. İşdeşlerimin hem köpüsü öz aýly hakyny alyp bilmedi. Ýolbaşçylar bolsa haltalap pul urdular. İşgärlere aýly haklaryny bermeli bolanna ykdysady krizis we Türkiýeden haret getirip bilemzok, pulumuz ýagdaýly diýip bahana tapdylar. Yerli işgärleriň aýlyklary Türkmenistanyň adaty meşhur bolan soň olar bu ýagdaýdan kän itki çekmedi. Esasy itkini Türk işçileri we işgärler çekdi diýip biler. Men Facebook sosial ulgamdaky sahypamda Azatlyk Radiosynyň Yimpaş Söwda merkeziniň yapylanyň hakdaky habaryny paýlaşdym welin ogol ol ýerde işläp gaýdan biri ýakma bişersiň, gazma düşersiň diýip tesvir ýazdy. Ýagny men pikirime görä edilen etmişleriň gaýtargysy ýaly boldy. Bu ýagdaý diýilýär. Şoň üçin Türk işgärleriniň hiç biri bu ýagdaýa gynanmady diýse bolar. Men hem gynanmadym. Men diňe ol ýerde oýlanmaýanyň biderek boljagyna gynanýan. Yimpaş Söwda merkezini döwletiň hasabyna geçirip ulanmaga dowam edin. Näme üçin ýumrup ýok edýäňiz? Ogol Yimpaş firmasyna işlärniň hemmesi öz ara gurrundeşikde gowy bolaypdyr diýdiler. Men bolsa yerli halkyň işsiz galmagyna gynandym. Vermediler. Bazılarına çok para verdiler, bazılarına az para verdiler. Örneğin ben Yimpaş'tan ayrıldığımda hiçbir tazminatımı alamadım. Benim kaç bin euro param duruyor ve alamayacağım da. Bunlar da bu şekilde. Alamadılar. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.